Odul şu dünyada namaz okuymayan adam, yine Kur'an-ı Kerim şey. Odul dünyada Hudaýyň azamatına yıkılmayan adam, yankı bahanalar bilen, men yüreğim pek, men camiye hizmet edýän, men dersim kan, men bir zat edýän, men zindigiňe meger oglaňşoňa halal çörek getirmellämi, men halal çörek ýygnap ben, şu yıkılmayan adamlar, fela yastati'un. Özüňiz ýa namazhana adamlar şu kıyamatda hemmesi secde edecekler. Hudaý Taalaň azamatynyň beraberine, şonda yankı adamlaryň arkalar tahta ýanak bolup dik durjaklar. Şeýle secde gitjek boljaklar Hudaýyň azamatyna gaşyn, başarjak gäle arkalar tahta boljak. Hut Kur'an-ı Kerim. Fela yastati'un. Secde gitjek bolanlaryň arkalar tahta boljak. Saf. Oňa Allah Taala näme diýär? Haşiaten absaruhum. Gözleri etekde utançlı, inni alem cihana namaz okuymayan belli diktu. Gitjek bolýa başarana. Emma özüňiz ýa namaz okuýarlyň hemmesi Allah Taalaň beýik azamatynyň beraberine